Assalamu alaykum Türkmenova tele elemden gadyrly muştaklary. Halkara parakatçylyk we anlaşmak ýylynda gahrman arkadagyly gahrman ferdanymyzyň saýasynda biz siziň her biriňizde bagtly pursatlar arzuw edýäs. Mehman ileşir. Bidem Türkmenova tele elemden dörözlük topary, şeýle-de Türkmenistanyň magtumlaryna qiýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen bilelikde taýýarlan videolarlaryny gepleşigimizden gapda bolsa halkara Nowruz bayramçylyk münasibetli bayramçylyk sany siziň üçin taýýarladyk. Bizim gepleşigimizden bu gedek sanyň mehmany kimdir öýdäňiz? Menden bolmasyn diýer, bolmam men diýer. Nerli bakışların canım yakar. Абсолютные мысли мои, а вы как годы уноситесь прочь. Oğlum yüreğimden çıkardım seni, meni şayatlamadın sen. Başım yazar sen gelsen, canım alyan sen gülsen. Şirin canım bolsun yarım sana, göncerim çerenim, bak kucağına gereğim. Ya seyem ya da yok. Mehman ileşir, edi tomaşaçylar. Egerde siz bir de tomaş etmeni taýin bolsaňyz, onunla bize wagtdan gepleşigimizden bayramçylyk sanyna başlaýar. Ene görüşmedi ýaly biziň gepleşigimizden bayramçylyk sanyna Türkmenistanyň at gazanan artisti Eldar Ahmedov, şeýle-de Eldar Ahmedowyň sağdan ýigitleri. Eldar, sağdan ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun hoca Nepes, ilk gülen gepleşigimizde çağıraňyz üçin size we siziň ähli derejeli toplaryňyza köp sag bolmaýan. Fursatdan peýdalanyp biz aýdymçylar, şular ýaly owadan sahnalarda öz täze aýdymlarymyzy dinleýijilerimize ýetirmän uly kömek edýän gahman arkadan gahman ferdanymyza köp sag bolmaýan. Köp sag bol, Eldar arzuwlaňyň. Indi Eldar, bugun bizim Türkmenova tele ýylymyň dörözlük topary bilen şeýle-de Türkmenistanyň magtumlaryna qiýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen bilelikde biz awal bilen gepleşigimizden bayramçylyk sany ýürüýti. Sen bilen seňem sağdan negitlen bir gepleşigimizi ýazmagy makul bildik. Gepleşigimiz hat gydykly bolar bugun sebäbi gowy aýdymlar aýdar. Gepleşigimizde bir näçe Eldar sahypalar hem bar gydykly soraglar we jogaplara garap ýüşüp bileje gepleşigi alyp çykmaly. Egerde taýin bolsak başlap bilerse, Elbetde. edi tomaşaçylar geliňende bolsa biz awaldan gepleşigimizden bayramçylyk sanynyň ilkinji sahypasyna başlaýar. Mehman ileşir biziň ilkinji sahypamyz şeýlerak. Eldar, ilkinji sahypamyzda häzir men halk parçasyndan bir tymsal okap berem. Tymsaly sen öz düşünçüňçe tesir etmeli. Häzir ünsülje diňle tymsal şeýlerak. Edi tomaşaçylar sizem ünsülje diňläp we oturan ýeriňizde, tomaşadan ýeriňizde Eldaryň qiýaly özüňizçe tesir edip bilersiňiz. Ogly kakasyndan täzenin libasyny görkezip, "Kaka, maňa ejem täze eşik alyp berdi. Indi men hasam owadan bolar nerek?" diýipdir. Kakasy oglunyň başyny sypap, "Hawa oglum, elbetde, owadan bolarsyň. Ýöne diňe daşyň däl, içiňem owadan bolmalydypdyr." Ne şu tymsaly Eldar sen özüňçe düşünüp näil tesir ederdiň? Aýny diňe daşky görnüşiň owadan bolman, ýüregiňe marassa bolsun diýär, ýüregiňe owadan bolsun diýär. Ha, onu daşky sypatyň eşiklen geýnişiň sen bedan okdy ýa. Ýok, içki dünýäsi bezeýär adam. Adam içki Adamyň dünýäsi. ýüregi owa. Esasy adamyň ýüregi owadan bolsun, içki dünýäsi owadan bolsun. Şonda şu ýylgyran wagty, şoň ýüzüne çykýar, şu nähil eşikde bolaýsyn. Bildirýär şu. Adamyň Bähirli ýüregiňe ýakyn bolýar şolar. şon duýup bilýän sen Eldar. Hawa. Adam ýylgyranna şoň ýüregine päkli ýüzüne çykýandygy. Hawa. Dogry. Onda edi tomaşaçylar gördüňiz Eldar Ahmedowyň tymsaly tesir edişi ýerine düşdüm diýen sizem özüňizçe tesir edensiňiz. Kemişe özüňizde owadan boluň, egneşikleňizde owadan bolsun da baslaňyz. İçiňizde owadan bolsun, ýüregiňizde päk bolsun diýä. Tymsal. Geliňini birinji sahypamyzdan soň Eldar tomaşaçylara hat gydykly Türkmenistanyň arkadan artisti Eldar Ahmedow bize awaldan gepleşigimizden bu gedek sanyna gatnaşýar. Şu pursatdan peýdalanyp mehwan halkymyzy, gahrman arkadaly gahrman ferdanymyzy halkara Nowruz bayramy bilen täsirlemden gutlaýan. Ýurdumyz elmydama toýlar ulaşdym. Ýurdumyz parahat bolsun. Edi tomaşaçylar geliňinde bolsa gepleşigimizden ilkinji aýdymda tomaşa edeliň. Türkmenistanyň arkadan artisti Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegine siziň üçin täze aýdym ýanglanýar. Dinleň, diýinjalyň, lezzet alyň. Nowruz bayramy gutly bolsun. Bize waz bilen.
koymadı. Nağlalarım kalbana yetmese, ne edip sana yeteyim? Gecemi gündüzümü işim yok, uykumum yok, düşümüm yok. Senin men bilen işin yok, sana ne edip yeteyim? Menden bolma sen bilar, bolmam men bimar. Sen sevdin yemdar, men sana her gece her günler. Men seni oylar, ayvında gezdim ya. Yüreğime saldın sen yara, bolşuma menin sen kara. Bir cengilik kanımı sara, gelip yanıma. Dünyada senin tayın yok, senden başka menin ayım yok. Yüreğimden başka cayım yok, seni koymam. Menden bolma sen divar, bolmam men bimar. Sen sevdin yemdar, men sana her gece her günler. Men seni oylar, kıyvımda gezdim ya. Men olma sen bilar, her gece her günler. Men seni oylar, ayvında gezdim ya. Bize vaaz bilen. Merhaba ilişkiler. Ene gepleşmede ilkinci aydymy tomaş etdiňiz. Gelingen bolsa gepleşmedi sahypalar arkaly dowam edýär. Indiki sahypamyz sorag sowal sahypasy. Eldar taňa şeýle sorag bilen ýüzlenýär. Eldar, durmuşda gabat gelýän käbir çylşyrymly ýagdaýlardan nähili baş alyp çykýaňyz? Durmuşda bolup bilýär bir çykýansa ýagdaý bir. Durmuşda näme? Hem adamda bolýar olar. Hem adamda o olur yani ýagdaý bolýar. Ruhun belen tutmaly mukadiýa. Dogry. Sowalyň Ruhun belen tutup diňe öňe, diňe öňe. ýa-da ýol ýok. Ýaltanmalar, ýene turmaly, ýykyldygyň galmaly gitmeli. Çylşyrymly diýip ay menki bolanok diýenden bolanokda. Görüşmeli. Görüşmeli. Dogry. Sowalyň gollaýar. Indiki sorag. Aýdymçy hökman sesini aýap saklamaly ýalar. Şol dogrymy? Elbette aydınça soğuk suw bolanok, gaty gyzgyn suw bolanok. Ukyň gow almaly. Man 8 saat, 9 saat yatmaly. Sesem yatan wagtyň gow diýinjini alýar. Ukyň azlyk etse, gön gyrylyp başlaýar ses. Bildirýär. O bildirýär. Sowalyň gollaýar. Indiki sorag. Seni durmuşda näme begendirýär? Men durmuşda asuwda ýurdum. Bir arkada zahma ferdamı, sayasyny bizim Türkmenistan watanyny şeýle asuwda awadan durmuşda ýaşaýar. Men diýsem begendirýär. Şular ýaly ajaýyp ýurtda ýaşaýan. Gelini ýene bir soraga geçýär, onuň aýdyma geçäýil elden. Aýdymyň sözlerini ýa tutmakda kynçylyk çekýänmi? O. Ha, Men ki braw ýatdeşligim, braw pesrek. Petra. O. Ha. Bolýa. Gelini bize tomaş edip oturan tomaşaçylarymyz bar. Inni Eldar Ahmedov, inni haýt aýdym aýdar gadyp garaşyp otyrlar. Gelin, mehriban ýerler. Edi tomaşaçylar gepleşmäň şeýerinde Eldar Ahmedowyň ýerine ýetirmegine siziň üçin ýene bir ajaýyp aýdym ýanglanýar. Diňläň, diňjanyň lezzet alyň. Ondan soň bolsa ýene de sorag sowallarymyza geçer. Bize vaaz bilen.
yaşa bilmen ya seni giderdim elimden var ömür yanar men ey meni yekece oyan yarım men sensiz yaşa bilmen ya seni giderdim elimden var ömür yanar men Bize vaat bilen. Edi dilleşler biz gepleşmedi. Sizin tomaşa etmeňizde dowam edýär. Soraw sowal sahypamyz. Ýene bir 3-4 sany sorawmyz gali. Eldar. Bir täze mi işleýäňiz? Şol aýdymy işlemek üçin näçe wagt gerek? Bir hepdemi, bir aýmy ýa bir näçe aýmy? O çykmak üçin şol aýdymy. Ören gowy soraw biz aslynda aýdymy ne öz sadandan bar ana Orwan Ataýew. Sadan şoň bir günne işleýär. 2 günne bir aýdym bir döredi bilýär. Ýöne aýdymyň o dinlenmegi ýa-da dinlenmän galmagy ol bize baglanla. Mesela şu näle şol aýdymy mörer, gowy iş gowy çykdy özüme de ýarayan aýdym bolýar. Şonu işläp çykarýan bolýar. Dinleýijiler şoňa farksyz bolup bilýär-de. Ýa-da ünsizrek döreden aýdymyny şeýle gowy dinläp gidýärler. Bäh. Şoň üçin biz aýlap, kepdelep, işläp ýöremiz okdy. 2 günne aýdymyzy döredýärse. O çyndyr ýoklarym ýapyşsaňa da alyp çykýan. Onunla bolýar. Onu Bir gün sady, ikinji gün hem sesini goýarsy. tuwalama. Bu täze aýdymy arkaýyn dinläp bilýär. Geliňini indiki soramyza geçelim. Eldar, siz bir näçe toýlarda, konsertlarda, owadan sahnalarda çykyş etdiňiz. Sahnaň owadanlygy aýdymça täsir edip bilýärmi? Sahna owadan bollugy bir hili ruhun beýik bolup, ruhun göterilip şadýan bolýanda. Owadan sahnada çykyş etmek gaty täsir gatwy. Aty gowy, ha. O bary täsiri güýçli bolýar. O täsir güýçli. Eldar, in gowuryan san belgiňiz. 7. 7lik san. Men tekrar gowuryan. Indi ýene bir sora. Adam adyndan gowuryan adyňyz. Adamyň adyndan gowuryan adam. Yunus. Yunus ady gowuryan. Dogry. Şoň üçin şol ady gowuram üçin ogluma da Yunus da. Näçe şagaňyz Eldar? 3 şagam, Tuwalama. 2 oglum, 1 gyzarym. Tuwalama. Bagtlar bolsun. Eldar, ýene şeýlerek soraw. Eldar aýdaly bazara, konserde, toýo, islendik ýere baraňda şol baran ýerinde eýýäm, "Hana, dosana Eldar Ahmetow, gelýär, Eldar gelýär." Ýör bir surat düşöl diýenlerine, şonda sen şu duýguny görýäň-de, näil bir duýgu başdan geçýär? Begenýän. Ana. Diýsek begenýän sebäbi biz başda aýdyma başlamyzda halipalary daşyndan görýärdik-de, olar bilen surata düşýärdiler. Onu içimden arzu edýärdim da. Menem tanalsam, menem surata düşmezler mi kadi? Bäh. Onu şol näçe menem surata düşmäne gelseler, şol arzuňa ýetdiň bolýar-da. Olar dogam näçe ýyllardan soň hatyr boldy. Şoň üçin uluk howes bilen surata düşmäne gelseler men begenýän. Hiçem ýok diýem. Hiçem ýok diýem. Tuwalama köp sawal hemişe arzulamam hatyr bolsun Eldar. Ahyrky soramyz. İnternet torlaryny dinleýijileriniz bilen nähili aragatnaşyk saklaýaňyz? Men internet torlaryny öz aýdymlamy goýan ýöne biz boşrak wagtymyz azyrak bolan soň gelýän tesvirlere wagtyny jogap berip ýetişemek. Dogry. Şat tomaşaçylarym diýendirler biz Eldar Ahmetowyň internet toruna ýazýar, jogap gelen ok diýendirler. Görýäňizmi? Adarly tomaşaçylar, bu bir sebäbi bar eken. Dogry, sunuda da adamsy aýdymçy, sadanna, şahyr, o hersem bir başagy bolýar. Zähmet çekýäňizde, ýerinsiz zähmet çekýäňiz, wagtyňyz az bolanlygy sebäpli, bir aýdan bolar, 2 aýdan bolar, ahyr soňy hökman suratda Eldar Ahmetow size hökman suratda ýalan tesbirinize jogap berer. Şu ýerde bellek geçesim gelýär. Meni gollap o tesbirler ýazýanym üçin dinleýijilerimize köp sag bolsun aýdýan. Sag bolun, köp minnetdar dinleýijiler. Ondan beýlerim sizin üçin owadan aýdymlary döretmäni giýje ünni ihlas edersiz.
Gördüňizni edi tomaşaçylar. Mehriban illeşler, Türkmenistanyň atgalan artisti Eldar Ahmedov hökman suratda sizin tesiriňizde jogap berjekdigini ene gepleşigimizde aýtdy. Geliňiň bolsa Eldar, şu sana gowy tesir ýazýanlara bir buş toplaňa tomaşaçylar bir gowaýdym aýdyp ýene dowam eder gepleşigimizde. Ol howasy. Mehriban illeşler, diňläň, diň jalyň, lezzet alyň. Mehriban illeşler, aýdym diňlemek siz bilen ýaýlymda bir awaz bilen. Nerli nerli bakışların canım yakar, beydep meni yakmasını indi yeter. Çoraların içinde bölümde seni, gene orada yandım beter. Yok kararım gidebilmenin de daş, zirve boylu uzun kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalın kara gözlü kalım kaş. Seydim seni gözlerimde koymu yaş. Arzu umutlarım ken sen derme, bu seyin yüreğimi yandırma. İslenim bir ömür bolsadın bile, arzularımı yerde kaldırma. Kararım yok edebilmenin de daş, zirve boylu uzun kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalan kara gözlü kalın kaş. Seydim seni gözlerimde koymu yaş. Kararım yok edebilmen intizar, zirve boylu yüzün kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalan kara gözlü kalın kaş. Seydim seni gözlerimde koymu yaş. Aklamalan kara gözlü kalın kaş. Seydim seni gözlerimde koymu yaş. Bir awaz bilen. Mehriban illeşler, biz gepleşigimizde goşgyny keňe salmak sahypa bilen dowam edýär. Eldar, ene şeýlerek bir goşgy. Goşgymyz her sanyny gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçy üçin ýürüýte taýýarlanýar. Şeýlerek goşgyny okaýan, şu goşgyny bilelikde sadana ýigitler bilen bir keňe salmaly, ýerine ýetirmeli. Bir ben. Bala. Biz näme üçin inlik dünýä? Şatlykdan paý almak üçin. Ýaşaýas munny hemmämiz diňe bagtly bolmak üçin. Hani dina Hem sporta dina spor. arkaň taýýarlyk görüp bilýäňiz. Biz näme üçin iýlik dünýä, şatlykdan paý almak üçin. Ýaşaýas munny hemmämiz diňe bagtly bolmak üçin. Hoca nefes. Men sizin gepleşiňizi görýän, her gezek klaşy instrumentinde hiňlenýärler. Şu gezek gel depde hiňlenýär şunu. Ütköş Adana- spor diýänmi? Owa. Hani esen nosumyz bir ýardam etse, arkaň taýýarlanyň onuň aýdaýyn. Biz näme üçin iýlik dünýä, şatlykdan paý almak üçin. Ýaşaýas munny hemmämiz diňe bagtly bolmak üçin. Ýene urýardak. Yaşayas munny hemmämiz diňe bagtly bolmak üçin. Ene döwleme. Saltdan ören ýeňil görünüşde boldy. Eldar, biz bara gepleşiň her sanda ýanky diýişiň ýaly klawiş saat guralyny düzürýätik bolýany depde de boljak eken kynal eken ha. Ýöne muny ustatlyk bilen başarmagym gerek. Hawa. Köp sawal esen nosunda da tawatyny aýdýar. Eldar, boşgyny keňe salyp deprek saat guralyny üstülen. Geliňini edil ýan kaýdym ýaly bolmasa da şoňa meňdeş edil gowaýdymlar bilen gepleşmeli dowam edäýelim. Ol hawas. Edi tomaşaçylar diňläň, diň jalyň, lezzet alyň. Eldar Ahmedowyň ýürekden aýdýan aýdymlary oý siziň ýüregiňizde orun alsyn.
bize waz bilen. Argılarımın elini yoktur geregi. Men senin ulurunda yaptım yüreği. Yazmalı bollum men bu gazalı. Özgenin sözünü ağlanırsın sen. Yazmalı bollum men bu gazalı. Özgenin sözünü ağlanırsın sen. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Meni ençe yaklavarsın sen. Ben senin ömründen çıkıp giderim. Bana yeniden deyip yalvarırsın sen. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Meni ençe yaklavarsın sen. Ben de senin ömründen çıkıp giderim. Bana yeniden deyip yalvarırsın sen. Gidip bilirsin sen minle nubuğa. Yeni düşüp bilirmin kandan nubuğa. Beni düşürdün özünden nubuğa. Indi men için ya olursun sen. Beni düşürdün özünden nubuğa. Indi men için ya olursun sen. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Meni ençe yaklavarsın sen. Men senin ömründen çıkıp giderim. Bana yeniden deyip yalvarırsın sen. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Meni ençe yaklavarsın sen. Endi sen ömründen çıkıp giderim. Bana yeniden deyip yalvarırsın sen. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Endi sen dünyadan çıkıp giderim. Bolun yüreğimden çıkardım seni. Meni ençe yaklavarsın sen. Endi sen dünyadan çıkıp giderim. Bana yeniden deyip yalvarırsın sen. bize waz bilen. Aylar geçti aradan sevgilim. Gamın kıysa yer seni. Geçen günler düşüp yadıma. Geceler yaman ezer meni. Aylar geçti aradan sevgilim. Gamın kıysa yer seni. Geçen günler düşüp yadıma. Geceler yaman ezer meni. Men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen sözlerin başka, sen gözlerin başka. Yalnız kalım men bu elimde. Men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen gözlerin başka, sen sözlerin başka. Yalnız kalım men bu elimde.
seni menin bir ömürlük seyerim seni. Men unuttum giden dünyani, seyip bilmen seni özgeni. Hayallarım var seni menin bir ömürlük seyerim seni. Kalan ömrüm yine geçti de seyip bilmen seni özgeni. Men senden başka, men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen gözlerin başka, sen sözlerin başka, yalnız kalım men bu elimde. Men senden başka, men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen gözlerin başka, sen sözlerin başka, yalnız kalım men bu elimde. Men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen gözlerin başka, men senden başka, men senden başka hiç kimi sevmedim dünyada. Sen gözlerin başka, sen sözlerin başka, yalnız kalım men bu elimde. Bize vaat bilen. Edi tomaşaçylar, görüşmedi ýaly atuda watanymyzda Ahman arkadağımızın arkadagyly Ahman Serdarymyň saýasynda halkara Nowruz bayramçylygy uly şatlyk şowkuny ile bellenilýär. Eldar, ýurdumyz töweleme günü-günden ösýär, özgörýär. Ahman arkadağımızın arkadagyly Ahman Serdarymyň saýasynda dostlugyny gatnaşyklar hasam berkeýär. Eni gepleşikde men şeýlerek güldüresim gelýär. Eldar, daşary ýurt aýdymlaryndan haýsy ýurdun aýdymlaryny aýtmagy gowy bar. Men ähli ýurdun dilini de aýtmany gowy bar. Kendi dilini aýdym ýerine getirdim. Ne bir taraplyk bayramçylygyny, Türk doganlymyň türk dilini we milli aýdymyny ýerine getirdim. Ýöne şu gerek, eger ruhsat bolsa şu gepleşigimizi rus dilini aýdym ýerine getirdim. Rus dilini. Hawa, näil bol. Gaty ýerine şörmük edýän. Erfan ilesler. Görýärmi Eldar hasam gepleşiň şu ýerine gyzyklandyrdy siziň üçin. Kendi diline, türki diline, inne bolsa bir wagtdan gepleşmeden şu ýerine bolsa siziň üçin rus diline bir ajaýyp aýdym aýdyp berjekler. Gelin onu Eldaryň ýerine getirjek rus dilinäki aýdymny üç bilejediň näýelimmi? Bize vaat bilen. Эскадрон моих мыслей шальных, ни решеток ему, ни преград. Удержать не могу я лихих скакунов. Пусть летят, пусть летят мои мысли, мои скакуны. Вас пришпоривать нету нужды. Вы аллюром несетесь и не признаете узды. Мои мысли, мои скакуны, словно искры зажгут эту ночь. Обгоняет безумие ветров пыльных, эскадрон моих мыслей шальных. Никому меня не удержать, а мои мысли умчат меня вдаль. Может быть, обратно уже
Bize vaat bilen. Mehriban ilişler, gelinginde bolsa, biz en gıdıklı sahypamyzda geçýär. Kimme sahypamyzdan gıdykly bolsa gerek ýöne bu sahypa taýyp gıdykly. Näme üçin? Sirli sanlyk sahypamyz. Sandygyň içinde bolsa 3 sanyk bije bar. Näl bije? Indi aýdyp bereň. Birincisi söz sizin, ikinci bije Janet Arma diýmeli. Üçüncü bije Türkmenova teleýaýlanyň dörözlük toparyndan şeýle-de Türkmenistanyň maglumatlaryny ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşine birlikde taýýarlan gowy gymmat bakar sowgady bar. Bijany sen çekmeli. Taýyn bolsaň aşşak sanlygy. Bala. Edi tomaşaçylar ne görüşmedi ýaly. Bir hasam bijany bir garalyň, size de bir ýüregiňizde jaý bolar ýaly. Şusan bije barýadyr, Eldar bijany çeker. Ene başladyk. Ananla Eldar ene Hananla bijeli oğlan ağlamaz diye. hani esi ben göreli. Ay şu birinciyi alayım. Al arkayın. Söz sizden. Söz sizden. Ana görýärmi? Şimdi bijaň bäri gatýar. Sandyk atýan. Ene içine sandyk. Söz sizden diýilen bije näýli? Eldar düşündirin. Sen häli ýepeşmede diýdiň ha. Sana tesir ýadýan muştoklanma, tomaşaçylary bar, o internet torlaryndan. Ähli illeşmede, watandaşlamada şu ýüregiňden çyk-çyk o söz bar ha. Şo sözi bir şey teredip beýan etseň ýerine şörüm kädiýär. Bala. Ulu hawaslan. Ähli vatandaşlarymyzy owadan bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýan her biriňiziň öýüňizde diňe şatlyk, saglyk, bagyt, höküm sürmegini tüýsürekden arzu edýän bayramyň gutly bolsun. Elmizama gapyňyzda toý bolsun. Şo toýlarda bizim hyzmat edelim. Gördüňmi? Nähwan ýaşar. Ene söz sizden diýilende şeýle ajaýyp sözler ýürekden çykdy. Oý siziň döwletli olajaňyzda hemişe toýlar bolsun, ol toýlarda da görüşmedi ýaly Eldar Ahmetowyň şeýle de sağlany ýetilen aýdymlary, sağlary ýaňlanıp dursun. Gelin sırly sanlyk sahypamyzdan soň ýene bir aýdym joşaýar Eldar. Ulu hawaslan. Nähwan ýaşar. Diňläň, deýinje alyň, lezzet alyň. Nähwan ýaşar. Aýdym diňlemek siz bilen gepleşikde bir de waz bilen. Vermedin yarına, vakit doyman keşbine. Şirin canım bolsun yarım sana. Gül çeren çerenin, ak tuzuna gerenin. Ya seyem ya da yok,
bize vaat bilen. Mehman illaşır, edi tomaşasıdır. Ene görüşme diyali, halkara Nowruz bayramçylygy münasibetli sizin üçin taýarlan bize wadyň gepleşigimiz ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz ýene bir ýola biziň gepleşigimizde wagt tapyp gelen gatnaşan Türkmenistanyň atgadan artisti Eldar Ahmedow şeýle-de sağdan aýytlanmada aýratyn sawwatyny aýdýar. Eldar sağdan aýytlar janyň sag bolsun. Gepleşigimizde gatnaşan üçin hemişe bir sunuwada aleminde üstünü kemraňyz bolsun. Toýlarda, dabarlarda hemme ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz, sağlaňyz belent ýagnansyn. Sağ olun. Köp minnettar. Hoca Nepes ýene bir gezep şu owadan gepleşiňize çağıraňyz üçin size we siziň ähli dörejilik toplaryňyza köp sag bolsun aýdýan. Florial asudy parahat ýurtda ýaşaýar. Siz Florial eşretli zamanada ýaşaýan gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Olaryň janlary sag bolsun, alyp barýan işler elmydam arwaşyklara weslensin. Ýurdumyzda toýlara ulaşdy. Bizim gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň bize bildirýän önemi ödäp giýjämiz günni edip täze aýdymlagyny ýigrilerini işläp dinleýijilerimize ýetirir. Halkara Nowruz bayramy bilen ähli türkmen halkyny gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsürekden mutlaýan Nowruz bayramymyz kutly bolsun. Köp sag bol, Erdan. Siziň hem sağdan aýytlar, siziň hem Nowruz bayramçylygyňyz kutly bolsun. Ýurdumyzda hemişe toýlar ol toýlarda biziň hemmemiz bilelikde, agdybelikde şaýat bolup gatnaşalýar. Mehman illaşyr, edi tomaşasyr, ene şonuň bilen siziň tomaşa etmeňizde bize wadyň gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna tomaşa etdiňiz, gepleşigimiziň täze sany ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz ýene bir ýola Türkmenistanyň atgadan artisti Eldar Ahmedowyň sağdan aýytlaryna wagt tapyp gepleşigimizde gatnaşan üçin, şatlyk paýlap aýdym sağdaýdan üçin bize aýratyn köp sag bolsun aýdýar. Janyň sag bolsun, sunuwada aleminde ýigitler üstünlük kemraňyz bolsun. Toýlarda, dabarlarda ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz, sağlaňyz hemişe belent ýagnansyn. Sağ olun. Bize vaat bilen. Aşgabatın ilinden, yalnız bağın gülünden, bakşı aydar dilinde, ben erkim alan eken. Aşgabatın ilinden, yalnız bağın gülünden, bakşı aydar dilinde, ben erkim alan eken. Adın ay belegen, nedir keryan bakan, aşıklan bağrın yakan, ben erkim alan eken. Adın ay belegen, nedir keryan bakan, aşıklan bağrın yakan, ben erkim alan eken. Nedir gelip arayan, kara saçın darayan, maňa tarıp geleyen, ak dişim yalan eken. Nedir gelip arayan, kara saçın darayan, maňa tarıp geleyen, ak dişim yalan eken. Adın ay belegen, ne bir gep bir yan
bize vaat bilen. Ene edi tomaşaçylar ýene-de bir de wagtlaryň gepleşmeden täze sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.